Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem Mekgede dawat berip gezipdi. Gözüniň öňünde ýaranlaryny urýarlar, ýençýärler, horlaýarlar. Ýasir şehit bolýar. Sumeýýe şehit bolýar. Belal Habeşi radiyallahu anhuň uly bir daş, bir adam göterip bilýän daş däl, iki-üç neferi göterip zordan, zordan, zordan getirip gursagyň üstüne goýup, Şu gadar şikenje bolýar. Emma pygamberde edafa takat ýok, edafa pygamberde tedat ýok. Näçe ýyllap şu kynçylyklary berdaş edip gezýärler şolar. Gel, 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 9 ýyl Mekgede dawat berip gezipdi. Onlanjy ýyl dawat berip beren wagtlarynda Ebu Talip welewinke iman getirmese-de beter bir hoşkalp ynsandy diýe, Pygamber Aleyhisselamyň öz bileje agasy şoňa diýe kömekçi bolardy, pygamberimize kömekçi bolardy diýe. O wagtyky onunjy ýyl bolandan Saldehon Besetde Pygamber aleyhissalamyň agasy-da dünýeden gitdi. Indi häki kafyrlara öňküden beter mugyýet geldi diýä, Pygamber aleyhissalama-da beter ezýet bermeklige. Awal ýöne kep aýtsala, gürrüň aýtsala, awal ýöne kep kakdyrsala, ýöne kebap bir täne ursala, ýöne kebap bir gapdalyndan geçip barýarka bir däne bir bolar-bolmaz kepe ajy kep aýtsala, emma fiziki Pygamber aleyhissalamyň aleýhine diýä emel etmerdiler diýip. Gelip ipdersinler. Üstüne bir daha oklasynlar, beýle fiziki emel ýokdy diýýär. Emma wagty ki Abu Talib dünýeden gitdi, alel elan fiziki emel etmän durdy. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de Mekke'de namaz okypdy. Ozam o tarapdan Abu Jahl bar, Utbe bar, Şeýbe bar, Abdullah ibn Abiň başlyklary şo tada dur. Pygamber sallallahu rüküe gitýär, jak-jaklap Mekge'niň gapdalyny gülüşip otyrlar. Mekge bar, Mekge. Mekge'niň gapdalyndan şeýle bir tirlenjek ýer bar, aýlanylja. Şo taýy kafyrlaň wagtynda şolaň jelesahaýe syýasy we içtimaýynyň mekanymy çykyr, Darun Nedwe diýerler oňa. Şo taýda haý jak-jaklap gülüp durlar, pygamberimiz namaz okypdy gapdalda. Şondan birden Ebu Jehil diýdi, şu gapdalda bir däne düýe ölüp ýatyr. Kim şuny gidip getirer, garnyny şuň üstünde goýsun diýdi. Pygamberyň sözüne. Özüňe birazjyk bassa gör şuny. Kyssa we dastan däl, bolup geçen bir hakykat şi. Pygamberimiz aýtýardy, Uzitu fillah ma lem yu'za bihi ahad. Men şu gadar Allaň ýolunda ezýet görüldim, hiç kim men ýaly ezýet gören däldir. We uhiftu fillah ma lem yuhaf bihi ahad. Men şu gadar Allaň ýolunda gorkuzyldym, hiç kim men ýaly gorkuzylan däldir diýdi. Şonda Abdullah ibn Abi Mu'id betbagt adam gidip men edeýin diýdi diýýär. Gitdi diýýär şol düýäň garnyny, düýäň çelemçäş porsyp aňkyp atan düýäň garnyny ýaryp, siňekler üstüne wes-weýran, şoň garnyny çekip, çekip, çekip diýýär, bärden gözeşip dur, pygamberimiz seždä gideni şo getirip üstüne goýdy diýýär. Men sen hyýabandan geçip barýarkaň biri ühm edende nägadar narak bolýaň. Ýüzüňe zat tüýkürse, ýüregimiz ýaryljak biziň. Yzymyzdan birazjyk gürrüň edilende nagadar ýüregimiz daralýar. Emma şo Muhammede Mustafa sallallahu aleýhi we sellem nagadar gyýlyk çekdi. Pygamberimiz bir uzak wagta çenli diýe seždede ýatdy diýe. Soram diýe ony üstünden aýryp, ba tamamy etminan namazyny töketdi diýe. Soram ýaňkylara ýüzlenip aýtdy diýe, Ýa ma'şara Kureýş, ateýtukum bizzebh diýdi, elini şeýtdi diýe. Eý Kureýşiň jamaty, damagyňyzy salmana geldim men diýdi. Ýa Muhammet, ýa Muhammet, sen, sen beýle däldiň, sen beýle däldiň. Kafir-de bolsa-la, bilýänler ki, pygamberiň aýdany hak. Şul adam alajak adam däl. Allahumma aleyke bi Ebi Jehl, Allahumma aleyke bi Utbe, Allahumma aleyke bi falan, Allahumma aleyke. Pygamber sallam şonda azbezke jany ýanypdyr-a, betdoga etmän durdy diýip. Ýoham pygamber pygamber rahmat. Umuman haýyr doga edipdir, ýagny Taifyň gürrüňine geler. Emma bir wagtlar bolupdyr, janyny ýakypdyrlar. Rabi rowaýat etýär, şo ýedi nefere pygamber doga etdi diýýär. Men şolary gördüm jeňgi Bedirde, şoň hemmesi diýýär, porsy gitmese maslyk bolup gördüm diýýär şolar. Hemmesi öldürildi şeýle diýýär.